Meriz adama Allaň kepini aýt, derrew bir ýerinden aýp tapan bolýandyr. Pygambaryň kepini aýt, aýp tapan bolýandyr. Her jire kep aýt, ol aýp tapan bolýada. Meriz zat. Her ýerden bar sen aýp tapýada. Bir kep az, iki kep kän, bir kep ýarymda ýokda. Hä merizmişdik diýip, bulardan öwgi diýip sowulşama Allah. Ýüregiňi agyrtyp ýörmeli däldir. Günüň güýmäp ýörmeli däldir. Hiç peýdasyzda. Magtymguly şan aýdýandyr. Bir dertdir ki aňa derman duşmändir diýe. Oň aslyn dermany ýokda şol adamlaň. Hiç dermany ýokda. Isa pygamber niçe başdadan aýdyldy. Hudaýa diýipdir, duaýa ismi agzam okyp, dagy ýarýan diýipdir. Şul adamlara näme diýip men kep düşündirip bilmeýän diýipdir. Allah Zülcelal aýdypdyr, şon olaň içinde bir mellik bar diýipdir. Nur rahmet girmäge jaý ýok işlerinde. Men bilýän diýip kepleýärdi. Hemme zady bilýä, şo mellik bilen ba muddai neguýit esrary yşk u mesti ta hud bemiret der zilleti hudperesti diýýär Hezreti Hafyz. Din yşkyndan mähebbetini aýdyp ýörme diýipdir. Şo men men diýen mellik bilen goý gömülsin gitsin diýipdir. Ba muddai neguýit esrary yşk u mesti. Ta hud bemiret der zilleti hudperesti. Jaý ýok-da. Men muň wagty däl mal üstünden geçeýin.